Gadyrly metbuat wekilleri, gadyrly mehmanlar, Türkmenistanda pida olanlara bağışlanan metbuat ýygnagyny başlaýarys. İlk bilen metbuat konferensiýasyny guran, sizi çağıran we bu çağırşy gollayan guramalary belläsim gelýär. Mazlum der, özgür der, IHH, Insanperwer Kömek Gaznasy, Halkara Bozgunlar Birleşigi, Advokatlar Birleşigi, Halkara Aklawjylar Birleşigi, Türkmen Helsinki Gaznasy we biziň adymyzdan guran hak hukuga dayanç topary. Metbuat ýygnagyna aramyzda bolan we häzirki wagtda zally oturan Türkmenistandan pida bolanlara söz berýäris. Soň bolsa gollaw bermek isleýän jemgyýetçilik guramalarynyň wekillerine söz bereriz. Özümi tanatmaga ruhsat ediň. Men aklawjy Gülden Sönmez. Men Türkmenistanyň pidalarynyň köpüsiniň aklawjysy. İlki bilen Mazlum deriň baş hukuk işgäri Kaya Kartal bilen bilelikdäki metbuat beýanatymyzyň mazmunyny düşündirmek üçin söz bermek isleýärin. Türkmen maşahady bilen tanalýan Sapar Murat Niýazow ölenden soň 2007-nji ýylyň fevral aýyna döwlet başçysy bolan Gurbanguly Berdimuhammedow 2012-nji we 2017-nji ýyllarda prezidentlik wezipesini dowam etdirdi we ogly Serdar Berdimuhammedow 2022-nji ýylyň 12-nji martyna ýerki prezident saýlawlaryndan soň işe başlady. Baý tebii gaz gorlaryna esaslanýan ykdysadyýety bolan ýaş döwlet bolan Türkmenistan soňky ýyllarda durnukly we güýçli ösüş tendensiýasyny gazandy. Beýlik tarapdan ýurtdaky adam hukuklary we azatlyklary başgaça pikirlenýänlere, syýasy we jemgyýetçilik şahslaryna we toparlaryna gadaganlyk we basyş, girdejileriň paýlanşyna deňsizlik, garyplyk we işsizlik bilen baglanşykly meseleler türkmenleri öz ýurtlaryny terk etmäge mejbur etdi. Türkiýe Türkmenistandan köp sanly immigrant we gaçfatalga gözleýän ýer boldy. Prezident Niýazowyň döwrüne köküren adam hukuklarynyň ýygyderli bozulmagy Berdimuhammedowyň dolandyran ýyllaryna dowam edip we şu neçenli dowam edýär. Ýurt halkara sençiler üçin iş ýüzüne ýapyk diýen ýaly. Adam hukuklaryny goraýjylar hem berk we awtoritar rejim bilen ýüzbe-ýüz bolýarlar. Habar beriş terişdeleri döwletiň berk gözegçiligi astyna işleýär. Durmuş derejesi peselmegini dowam etdirýär. Birleşen Milletler Guramasynyň mejburi ýa-da meýletin ýitirim bolmak boýunça iş topary ýaly resmi we raýat gözegçilik missiýalarynyň haýyşlary kabul edilmeýär. Salam. İlki bilen bu press konferensiýany görnän we gatnaşan hemmelere sag bolsun aýdasym gelýär. Meniň adym Dursultan Taganowa. 2011-nji ýylda Türkiýe kanun ýollar bilen geldim. 11 yıldan beri Türkiye'de işleyen, yaşayan. Ben bu yerde işlemek ve çağımı, doğanlarımı eklemek için geldim. Türkmenistan'da iş tapmak gatı kıyın. Hatta haliklarımız ümit almağa da yetenek ve yaşamak için de yeterli değil. Käbir malumatlara göre yurdun ilatının %60'ı Türkmenistan'ın daşında. Yurdumuzda iktisadiyet çöktü. Adam hukukları guramaları yok. Bar bolsa da görkezmelik. Adam hukuklarına hiç hormat koyulan yok. Hiçbir idare ya da yolbaşçı yazılan kanunları bercaya etmeyer. 11 yıl çağımı görüp bilemek. Ecem 13 yıldan beri doğanlarımı görüp bilmedi. 10 milletçe atalar hem edi bizim ýaly ýagdaýda. Käbirleri 10 ýyllap, käbirleri 17 yıldan beri çağlarından uzakta. Ençeme yıllap çağlarımızın doğulan günlerinde, bayramlarda, gowy ýa-da erwet günlerinde yanında bolup bilmeýäris. Diňe bir zada mäteç bolmazlygy we yeterli derejede ümitlenmediği üçin. Käbirleneler çağlarını goşuna ýeberip toýlaryna gatnaşyp ýa-da agtyklaryny görüp bilmeýärler. Garyndaşlarymyzyň jaýlanyşyna da gatnaşyp bilmeýäs. Sebäbi biz ýurdumuza barsak, Türkmen häkimiýetleri ýurtdan çykmamyza uzak mohletleyin gadaganlyk gerizýär. Şol sebäple köpümiz maşgalamyzdan uzak ýyllap işlemäge mejbur bolýarys. Türkiýanyň raýatyna durmuşa çykan ýöne ençeme ýyllap maşgala ýagdaý barada resmi namy alyp bilmeýän, pasportlaryny täzelep bilmeýändigi üçin we köne pasportlary bolan üçin öz ýurduna gaýdyp bilmeýänligi sebäpli çağalar üçin resmi namy alyp bilmeýän müňlerçe aýallar bar. Sebäbi bu ýerde kanuny taýdan Türkiýede galmaklaryna mümkinçilikleri yok. Türkmen häkimiýetleri Türkmen
Türk dostluğuna beýle kömek etmeýär. Ayal gyzlary we çağlary maskaralayar. Biz doğduk yurdumuza gitmäge gorkýarys. Sebäbi gitsek açlyk çekeriz we häkimiýetler syýahat gadanlygyny girizerler. İkinciden häkimiýetlerin olara basş edýändigi ýa-da seslerini eşitdirjek bolandygy, söz azatlygyny ulanandygy üçin adamlary sorak edýändigini we adalatly sud edilmezden tutsak edilýändigi barada habarlar bar. Çağlarımız mehirsiz, enesiz we atasız ulalyp barýar. İslam wagtymyz yurdumuza girmek ve çıkmak, çağlarımızı kucaklamak, İslam wagtymyz olary görmek bizim hukukumuzdur. Yurdumuz tebii baylyklara bay bolan, bari o 6 milyon ilatı bolan yurt. Emma halkımız veran boldu. Maşkalalar dargady. Dinimiz, dilimiz, pikirlerimiz yitip barýar. Bulary beýan etsek, gidip maşkalamyza basş edýärler. Bizi dönüp diýip ölan edýärler. Vatanymyzy we halkymyzy gaty-gowy görýäris we hukuklarymyzy goramakdan we awraýly durmuş islemekden başka talaplarymız ýok. Türkmenistan her ýyl düýpli azatlyklara we adam hukuklaryna hormat goýmakda iň soňky orny eýelýär. Türk häkimiýetleriniň ahly hakykaty bilmeligini ananýarys. Türkiýanyň bize işlemäge, okamaga, ýaşamaga we başka da köp mümkinçilik töredendigine minnetdarlygymyzy bildirýäris. Şeýle de bolsa, konsulluk işgärleri size yalan malumatlar berip bize töhmet atýar. Biz dönük däl, terrorist däl, kezzap däl. Mysal üçin Gazakistan, Kırgızstan ýaly, beýleki yurtlaryň raýatlary ýaly Ýewropany mysal beremok. Erkin hereket etmek isleýäris we muny etmäge hukukumuz bar. Konsulluklar zulüm etmek däl de bize kömek etmeli. Türkmenistanda döwlet halk üçin diýilýär. Häkimiýetler muny döwlet bir maşkala, ýani prezident we onuň maşkalasy üçin düzgünne öwürdi. Hökümetin 2019-njy ýylda Lebap we Mary Sevtinde garasatyň pidalaryna bolan beperwa garaýşy meni gaty hayran galdyrdy we bir näçe gezek protesto hareketine gatnaşdym. Konstitusiýa bilen kepillendirilen hukuklarymyzy gürlemek, hereket etmek ve konsulluktan resminama almak hukukumuz talap ettik ve rejim aktivistleri avlap başladı. Şol sebäpli men deportasiýa merkezinde 2 gezek, ilkinci gezek takminan 3 ay, ikinci gezek bolsa 2 gün saklandım ve azatlığımdan mahrum boldum. Daşary yurtlardan seslerimizi eşittirmek için konsulluğa gitmekten başka ilacımız yok. Hükümetimizin halkını görmegini ve eşitmegini isleýäris. Hukuklarımızın bize berilmegini isleýäris. Ondan başka talaplarımız yok. Hemmenize salam. Men Merdan Jorayev. Men 2007-nji ýylda Atatürk hava menzilinden girdim. Türkmenistan'ın hükümeti tarafından emeli usulla döredilen meseleler. Yurdumuzda erkin hareket etmek ve caylanmak hukuku. Türkmenistan'ın imigrasyası baradaki kanuna layıkta Türkmenlerin diplomatik vekilhanaları arkalı biyometrik pasportları tazelemeye hakkımız var. Emma hakikatte kanun asla yerine getirilmeyer. Sebebi hekimiyetler bunu halkın peydasına ulanmayalar. Bütün dünyada işlemek için daşarı yurda gidyen münglerce Türkmen raýaty, Türkmen konsuloslarında taze pasport alıp bilmeyendikleri sebeple 10 yıla kolay vaat bäri kynçylyk çekýär. Biz bu yerde Türkiye'de 10 münglerce adam. Şonun üçün bir kanun yaşamalı bolýarys. Başka yurtlarda seyahat edip bilmeýäris. Seyahat etmek hukukumuz mahrumdarız. Hatta vatanımıza gaýdyp bilmeýäris. Kalmak islesek pasportlarımızın möhleti dardı. Münglerce Türkmenin vaktal İstanbul hava menzilinde nägililik bildirýändigini eşden bolsaňyz gerek. Diňe Türkmenler kynçylyk çekýär. Beýleki yurtlaryň raýatlary aňsatlyk bilen girip ve çıkıp bilýärler. Hatta hava menzilinin işgärleri de beýle aňsat meseleleriň näme üçin ulu mesele öwrülendigini bilen gyzyklanýarlar. Häkimiýetler 2020-nji ýyla çenli köne pasportlular, ýitirilen pasportlary we pasportlary täzelemek üçin hiç hil çäre görmeýärler. Diňe 2020-nji ýylyň mart ayından soň gutaryan pasportlaryň güýjüni ýokarlandyrmak üçin mühürlenip başladı. Bu aktivistlerin nägileligi bilen mümkün boldu. Şeýle de bolsa bu pasportlarımız meselesini çözmedi. Hatta hasan beterleştirdi. Şeýle de bolsa 2024-nji ýylyň dekabrına çenli uzadylan pasportlar çeklendirildi. Şeýlelik bilen hareket etmek hukukumuz çeklendirildi. Ýitirilen pasportlar üçün täze pasport bermegiň yerine bize Türkmenistan'a gaýdyp gelmek şahadatnamasy berilýär. Bu daşary yurtlarda ýaşaýan Türkmenlerin Türkmenistan'ın daşary yurtdaky diplomatik vekilhanalaryna
resminama almak hukukunun bozulmalıdır. Biz kanuna boyun eğen rayatlarız. Vaatlayın çarelere muhtaç değildiriz. Durnukluluk isleyiz. Pasportlarımızın mühreti geçen neye sebepli? Kanunu taydan bu yerde yaşap bilmeyeriz. Şahadatname alıp bilmeyeriz. İş ruhsatı için yüz tutup bilmeyeriz. Ehtiyatlandırış edip bilmeyeriz. Becerigi bizim için katı kımmat ölep bilmeyeriz. Esasanam operasiya etmeli bolsa. Çağalarımız bilim almak hukukundan mahrum boldular. Onlarca Türkmenin resmi namalarının yokluğu sebeple becerigi alıp bilmedi. Men ve menin dostlarım hut özümüz kömek ettik. Uçuşların 2,5 yıl beri çeklendirildiği sebeple bu yerde neçe adamı Türkiye'de cayladık münglercesine. Türkmenlerimiz Kilyos'taki gonamçılıkta caylandı. Göz önünüze getirip biliyorsunuz mi? Konsuluklara yüz tuttuk. Merhumun qarındaşları pidalar ve hakimiyetler merhumun yurdumuza eltilmeyine kömek etmek islemeyeler. Beyleki yurtların rayatları cesetlerini doğduk şehirlerine ekidiyeler ve caylayalar. Bizde hem mezat qadağan. Türkmenler Müslümanlar. Emma işgerlerimiz Müslüman deplerine hormat koymayalar ve bercay etmeyeler. Olar sebeple ecir çekeriz. Biz pida bolanlar. Türkmen hakimiyetlerin mühreti geçen pasaportlar ve daşarı yurtta yaşayan rayatlarımızın meselelerini çözmeklemeyer diyen neticeye geliyoruz. Ne için bize böyle ediyorlar? Sebebi olar bizi adam hasaplamayalar. Rayattan hasaplanmayarız. Vezipeli adamlar için maskaracılık. İlçe hanalara ve konsuluklara edilen canlara cevap vermeyeler. Kıyınçılıklarımızı çözmeye kömek etmeyeler. Bizi gödek karayalar. Bizi kovalayalar. Polise çağırıyorlar. Hakimiyetler bizi dönük deyip ilan ettiler. Suratlarımız Türkmenistan'ın galp cenayetler bilen polisiye bölümünde gözlenen sanağında ve bloggerler arkalı bizi ızarlamaya çağırıyorlar. Şunun için talaplarımızı aytmaya başladık. Karşı çıkıp başladık. Vatanımıza ve halkımızı söyleriz. Şunun için bu meselelerin çözülmeyini isteyeriz. Sağ olun dinleriniz için. Özgürlerin prezidenti Redvan Kaya. Özgürlerin prezidenti Redvan Kaya Demirgazyk Koreya Meňzeş Guruluşy Türkmenistan bilen ýüzbeýi bolýanlygyny bellep, bu dünýädäki iň uly tebii gaz gorlary bolan ýurtlaryň biri. Emma doganlarymyz gapgaçýan we tämirlikçi bolup işlemäge mejbur bolýarlar. Liňe bu kynçylyklar däl, eýsem maşgalalaryndan aýrylmak bilen inni dürli basışlara sezewar edilýär. Türkmenleriň, esasanam Türkiýedaky türkmen migrantlaryň ýüzbeýi bolýan kynçylyklary türk halkyna has duygur bolmaly. Belki bu neçenli muny askermezlik etdik. Ýöne geljekde bu mesele has çynlaky çemeleşmelidir. Türkiýanyň Daşary işler ministrligini bu meselede jogapkärçilik çekmäge çagyrýarys. Türkmen döwletiniň Türkiýanyň resmi jogaplaryny gözüňde çykdygyna ynanýarys. IHH geňeşiniň azasy Mustafa Özbek. Jemgyýetçilik guramalar hökmünde edilen mätäçleriň we sesleriniň bütün dünýäde eşdilmegini isleýän adamlaryň meselelerini çözmek üçin işleýändiklerini bellep, IHH geňeşiniň azasy Mustafa Özbek 20 iýuny bütün dünýä bozgunlar gününiň Türkmenistanyň halkynyň kynçylyklary barada gürleşmek üçin bir pursatdygyny aýtdy. Gadyrly gatnaşjylar, gadyrly metbugatyň wekilleri, menem öz-özümi tankytlamak isleýärin. Pidalardan hem metbuat beýanatymdan hem eşdenlerime gaty tiskindim. Hatta Siriýada esasanam köp migrantlaryň ýaşaýan ýurdunda da cesetlerini alyp bilmeýändikleri beýle zat ýok. Türkmenistanlaryň ýagdaýy bolsa şeýle. Bu doly betwagtçylyk. Döwleti değişli däl guramalar we aklawjylar birleşigi hökmünde aktivistlere bu meseleni halk köpçüliginiň dikkatyna ýetirmek üçin elimizden gelenini ederiz. Beýlek gatnaşyklaryň çağırışlaryna goşup Türkiýe Respublikasynyň Daşary işler ministrinden bu doganlaryň Türkmen döwletinden alyp bilmejek resmi namalary baradaky agyrsyny ýeňilleşdirmek isleýärin. Insanperwerlik sebäpli ýaşamak üçin ruhsatnama berip biler. Ýa-da bozgun doganlarymyz vatlayın goro statusyny berip biler. Iňmärkisi bu ýerde ýaşamak üçin özlerini rahat duymak üçin. Men doganyňyz ýaly Ýewropada takminan 10 ýyl ýaşadym. Şeýle vatlayın goro statusy konsulluk ýa-da pasport bilen bilelikde berilse, iň bolmanda beýleki ýurtlardaky garnaşlaryna baryp bilerler. Aklawjylar birleşiginiň wekili hökmünde beýleki döwlete değişli däl guramalar bilen hyzmatdaşlyk etjekdigimize we ýagdaýa gözegçilik etjekdigimize inanyrmak isleýärin diýip Aklawjylar birleşiginiň geňeşiniň agzasy Mehmet Rezvan Arslan aýtdy. Halkara hukukçylar birleşiginiň geňeş agzasy Mustafa Ýagmur.
Beýleki ýurtlardaky esasanam Türkiýedaky jemgyýetçilik guramalarynyň Türkmenistandaky meseleleri barada halka habar vermekde birege hyzmatdaşlyk etmeliligini mälim eden Halkara Hukukçylar Birleşiginiň geňeş agzasy Mustafa Ýagmyr bu meseleni içerki mesele ýetirmek üçin täsirli usullaryň ulanmalylygyny aýtdy. Bozgunlaryň Halkara Hukuk Birleşiginiň prezidenti Abdullah Resul Demir. Bozgunlaryň Halkara Hukuk Birleşiginiň prezidenti Abdullah Resul Demir birleşme hökmünde Türkiýe göçüp gelen we gaçwatalga beren adamlaryň hukuklary bilen baglanyşykly hyzmatlary hödürleýändigini aýtdy. Pandemiýa döwrüne wagtlaýyn bir çözgüt tapylsa-da, pandemiýadan soň kabul edilen kararlar iň bolmanda İçeri işler ministrliginiň gumanitar ýaşaýyş, halkara goraw we şoňa meňzeşleri babatyna görüljek çäreleri we başlanyşlary öz içine almalydyr. Bu nukta nazardan migrasiýa bölümi esasanam İçeri işler ministrligi ýurtda ýaşaýan raýatlaryň saglyk hukugyny, bilim almak hukugyny we has amatly iş şertleriniň hukuklaryny ulanyp bilmekleri üçin çäreleri görmelidir. Men Ahmet Rahmanow size bir zat aýtmak isleýärin. Häzirki wagtda türk ýurtlary köp. Olaryň arasynda diňe biri demokratik ýoldan gidýär. Bu Türkiýe Respublikasy. Häzirki wagtda bu konferensiýa gatnaşmamyz demokratiýanyň alamatlaryndan biridir. Şeýle hadise bizim ýurdumyzda asla mümkin däl. Değiştirilenme köp ara tapawut var. Bu ýerde garaşsyz kadiýet ulgamy var. Bizim ýurdumyzda bolsa käbir adamlaryň elini, olaryň gözegçiligine. Garaşsyz metbuat we teleýaýynlar var. Metbuatymyz we telewiziýamyz hem käbir adamlaryň gözegçiligine. Garaşsyz internetimiz var. Bizde bolsa internet ýapyk. Diňe 2-3 programma işleýär. Maşgalalarymyza işlemäne we eklemäne mümkinçilik bereden wizasyz giriş üçin Türkiýe minnetdarlyk bildirýäris. Emma hökümetdäki käbir adamlaryň ýalňyşlygy sebäpli bu mümkinçilikleri ýitirýäris. Biz hem näzady ýitirýäris. Näme üçin? Sebäbi pasportlarymyzy täzelemeýäris. Pasportlarymyzyň möhleti utaranyna hem näzady ýitirip başlaýarys. Beýleki ýurtlaryň raýatlary ýaly konsulluga ýa-da elçixana baryp pasport alyp bilmeýäris. Ýurduna dolanmagyny talap edýärler. Emma ýollar ýapyk we para bermezden seýrek uçan charter uçuşlaryna uçup bilmeýäris. Öýüne uçandan soň pasport almak kyn we onu alan soň kynçylyklaryň soňy gelmeýär. Täze mesele 1 ýyllyk aýlyk mukdarynaky para vermezden uçup bolanok. Dogrusyny aýtsam, häzirki wagtda Türkmenistanyň halky ezilýär. 5-6 million ilatymyz var we ýarsy daşary ýurtda. Biz köp mukdarda minerallary özleşdirýäris. Emma biz garyp. Munyň diňe bir sebäbi var, dolandyryş. Türkiýanyň halkyna ýüzlenmek isleýärin. Biz dogan, hiç kim muny inkar edip bilmez. Aramyzdaky ýeketek tapawut atalarymyzyň bir wagtlar bu ýere gelmegi, biziň atalarymyzyň hem şol ýerde galmagy. Türkmenistan hem taryhy watanyňyzdyr. Indi Türkmenistanyň halky türk halkynyň kömegine mätät. Bize kömek berin. Biz damarda akan bir ganly bir döwlet. Sag bolun. Türkiýede Türkmenistana garşy çykýanlar köp. Diňe opozisiýaçylar däl, dissident däller hem öz ýurtlaryna dolanyp bilmeýärler. Türkiýede raýat nikahyndan soň Türkmenistana baryp bilmeýän adamlar var. Yol açyk bolsa da öz ýurduna gitmekden gorkýarlar. Sebäbi öz ýurtlary ýyzyna dolanmaga ruhsat bermeýär. Juma Sapar Dädebaýew möhüm türkmen garşydaşlaryndan biri. Ýewropada we Merkez Aziýada tanymal adam. Ol 11-nji ýanwarda tutsak edildi. Has dogrusy näme bolanyny bilemzok. Haýsy resmi çäre görüldi. Onun alınıp kaçılanlygyny bilýäris. Oňa aklawjysy, maşgalasy bilen habarlaşmaga ýa-da haýsydyr bir ýagdaýda hukuk kömegini almaga ruhsat berilmedi. Bir näçe gün, hepde ay gözledik. Ol nerede ýaşaýar? Oňa näme boldy? Bu adam alınıp kaçyldymy? Düşünüp bilmedik gynansagan. Has soň düşünen we entek tasdiklap bilmedik maglumatlarymyza görä iýerildi. Ekstradisiýa ýa-da deportasiýa üçin aýratyn kanuny proseduralar var. Olar karar verilmeli, adama habar verilmeli, möhletler ýerine ýetirilmeli. Ýöne bu edilmedi.
Türkiýede juma sapar bilen bolan wakalara biz adamyň alınıp gaçylmagy diýip atlandyrýarys. Gynansaňam 1998-nji ýylyň 8-nji fevralyna Özbegistana bir kanun getirilen iki özbek dissidenti ýaly alınıp gaçyldy. Türkmenistan barada bolsa Demirgazyk Koreýanyň adatça ýapyk ýurtdugyny aýtmak isleýärin. Ideologik taýdan kommunist ýa-da sosialist däldigini öňe sürmeýänligi sebäpli dünýäde gün tertibinde durýan ýurtlaryň biri bolan Türkmenistan içerden ýapyk öz raýatlaryna sütem etmek, äskermezlik etmek, hukuklaryny goramazlyk, totalitar diktatorlyk rejim. Mundan başga-da ýyzarlamalara göz ýumýan, opozisiýa basyş edýän, kyn ýagdaýa salýan ýurtlar we döwletler, iň esasy bukja goýan ýaly kowyan, düýbünden bir kanun hereket edýänler hem gynansak-da bu adalatsyzlyga we Türkmenistana edilýän sütemlere gatnaşyjylar diýip aklawjy Abdulhalil aýtdy.